Opozisiya siyasatçısı milli lider olmağa tayyardığını aýdýar. Lukashenkanyň sözü kesilýär. Galplaşdyrylan saýlawlara protest bildirmek üçin Belarus boýunça müňlerçe zawod işçisi iş taşlaýyş ýolan etdi. Olaryň käbirleri prezident Aleksandr Lukashenkanyň sözünü kesýän wagty, ol täze saýlaw geçirmek wagtyny edilýän çağırışlary rät etdi. Lukashenka ýurda ýolbaşçylyk etmäge tayyardygyny aýdýan opozisiýa siyasatçysy Sviatlana Tihanovskaya veren jogabyna yuwurtda ýene bir saýlaw geçirmegi ret etdi. Ýene ol 26 ýyl ýurdu dolandyrandan soň häkimiýeti bölüşmek niýetini işaret etdi. Emma munun köçü protestlarning basyş astyna mala aşyrylmajakdygyny bellidi. Mening haýsydyr bir zady basyş astyny eden günümi görmersiňiz diýip Lukashenko 17-nji awgustda traktor zawodyny eden safaryny işçiler aýtdy. yön meni göldürse mü dem taylov olur tevzeen geçirilmezdiydi İçilerin çekil terkket deyip qıyıırdı Yuna Lukaşenkaın həkimiyeti paylaşmanın haysıdır bir görünüşe yo yollaçma üç için konstitusyon üt götme qmakq var dakı evgilşigi 6065 şaşı lider edilyen basarların n derecede güyşlünün önünü görözyen in açık alamatların biri oldu 9 Ağusta geçirilen saylovun eticesi ona seslerin 80% praentin goağıını verdi bu sanlar destine yuurdu ýyllaryň bu we daşyna fes berişligini galyplaşdyrmagy wabatyny aýyplamalara ýol açdy. milli lider bolmagy taýýardygyny aýdyp täze saýlaw geçirmäge çagyrmagynyň birnäçe sagy soň Lukashenka Minsk traktor zavodunyň işçileriniň öňüne çykyş etdi. Bir hepte mundan ozal Lukashenkany 6-njy möhlete wezipä getiren saýlawlaryň ýa-ni Litva 16-njy awgustda YouTube ulgamyna çap edilen video ýüzlenmesini Ýuwurdu TV Adalatlyk fayl awlaryny geçirilmegi üçin kanuny buniýady ýyşlap, düzmäge çağırdy. Tihanovskaya evverda xubtuluk və kanun qorucu işgərləri taraplarını ütgüdüb Lukashenkanın hükümetini qoldumogu besestələr, onu olorun ozolki etmişlərinin bağışlanacaktığını hem aytdi. Yurdun qadalaşıb adatı durmuşa dolunmogu çün men milli lider hükmünü cogab kərçiliku ödüstümü almağa tayyar deyip Tihanovskaya video çıxışına aytdi. Bir heptelik köpçülüklüklüklüklü protestlər ve iştaşlayışlar Lukashenkanın dolun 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 dolun

Minsk'te geçiren yürüyüşüne çıkış etti. Saylovdan sonra basıp yatırmalarda Belarus milisiyasi 7000 töre ve adamı sakladı. Yüzler çoğu adam yaralandı ve azından 2 adam öldü. Bunun iyi diyanı boş odulan yüzler çoğu adam tutsavlukta vaatları özlerinin uğrulup yencilerinin aittiler. Devleti geçirgin ekza vaatların işçilerinin Lukashenka'nın esası olduğu uçlarının 3 gün son 17-nji awgustda opozisiýa umumy iş taşlaýyşa çağırdy. Bu çağırşa Minskin goýunaky Jodzina şäheriniň Belaz zawodynyň işçileri hem goşuldy. Olar öz taraplary kärdeşler arkalaşygy tarapynyň ýazylyp ýolbaşy düzmegi goýuşdurylmasa, näbelli möhletçilerini iş taşlaýyşa başlajaklaryny aýtdylar. Olaryň öňe sürýän talaplarynyň arasyna Lukashenkanyň wezipeden çekilmegi we Täze saýlawyň geçirilmegi hem bar. Naftan Nevit kimiýa toplumynyň işgärleri we dünýäniň iň ýeri kali öndürjüleriniň biri bolan Belarus kali zavodunun işgärleri hem bir meňdeş talaplar bilen çykyş etdiler. 16-njy awgustda Minskda opposisiýa Lukaşenkanyň dolandyryş döwrüni iň uly ýygnanyşygyny geçirdi. Käbir habarlara görä şäheriň ýeňiş meýdanyna adynyň 100 000 protest ýygnanyny. Awat Ýewropa Awatlyk radiosu ýygnananlaryň anyk sanyny garaşsyz çeşmelere bilmedi.